Saňa talam. Sen bir öt. Bugün men senden blockchain barada sorajak. Blockchain näme? Soňa da giňişleýän adam maňa jogap berýär. Şu soralan arasında Bitcoin'e de iş soralan sonra gelam Allah sen Gelýär, blockchain hawa. bolunasa. Öwründen aýdaýly auditoriyamyza. Biz şu videoda hiç hil ýagdaýda Bitcoin'i öwümdagam, yamanlamdagam, almalam diýemdi, satmalam diýemdi. Beýleki kriptovalyuta barada gurrun metnemiz mümkin. Haýsy kriptovalyutaň adyny aglak geçsegem şolun almaly ýa-da satmaly ýa-da gowy ýa-da erwet diýip kommentariýa beremiz. Kriptovalyutaň işleýän sistemasyny, blockchain'in nämedigini düşündirýär. Sen soraňa gaýtyp gelýän. Blockchain söz boýunça blok bölüçük diýmek, chain zynjyr diýmek. Böleklen zynjyry bolýar türkmençe terjime edende. Montaj edende de ştak bir ýeri goýuşdurasyň da. Mysal bilen gideýli. Bir owa wa diýeli. Hekaýe gurrun berjek. Owada da Yusuf diýen bir sewdagar bolsun. Hawa. Atasam, kakasam sewdagar bolupdyr. Şo owaň içinde marketi bar eken. Atasından kakasından soňra Yusuf sewdagar özü alýar marketi, özü ýöretip başlaýar. Döwür ütgeýär marketem adaç ulolýar. Owaň adamlaram köpelýär. Ýöne bir öňküje enip ütgemen galy. Garaşaryna ýazyp berýär. Padzapis. Plan goňşymyzyň ogly aman gelip şokolad alypdy. Başga bir goňşyň gyýdy süýt alypdy. Soň Yusuf sewdagar şey diýär. Döwür ütgedi diýär menem diýär. Bloknotum aýraýyn diýär. Biraz tehnologiýa geçeýin diýär. Imoda gruppa döretdi. Prosta adamla düşünsin diýip imodi primer berýär. Misal berýär. Misal berýär. Hamana. Imoda gruppa döretipdir diýip bar. Yo, misal. Hekaýe. Blockchain düşündirmek üçin owaň ady Şadiýan eken. Şadiýan owasynyň Şadiýan ýaşaýjylary. Aýdym aýtýan eken. Şadiýan egerdeler. Sat Kur'an'a Yusuf sewdagar ýazyp başlaýar. Plan goňşymyzyň ogly plan alyp giden üçin plança bergisi bar diýip berýär. Soň beýlekini ýazýar. Kim näme alanmazda şoň hemmesini ýazýar. Indi otada gruppada owaň hemme ýaşaýjylar bolan üçin hemmesi şowur wagtda görýär ony. Beluri wagt geçenden soň şokolad alyp giden çağan kakasy ýa ejesi gelip bergisini berýär. Yusuf sewdagarym bergi berildi diýip ýene de şo gruppa ýazýar. Indi blockchain aslında ştada mysal ökmüne şu sistema hemme edilen işleri, yazılan zatlary, bergini, algyny, yapılan bergini ýa-da alınan harydy şo bir wagtda şo sistemaň içindäki hemme kişiň bir wagtda görmegi, hemmesi bir wagtda görýänligi üçin başga bir ýalňyş ýa-da Yusuf sewdagaryň özü näpirmer şo çağa şokolad alyp gitmedik bolsa da alyp gitdi diýip ýazsa, başga biri şo goňşy ýok, alyp gidenok diýip bilýär. Sebäbi o taýda ýazylmady golat. Ýa-da bergisi berilen bolsa, bermedin diýip bilmeýär. Sebäbi berilenni öň berildi diýip Hemmesi görüp oturýar. Görüp oturýar. Şo sistemaň hemmesini şeýle jemläp alanda blockchain bolýar. Täze çykan bolmaly. Da, Endi wahal esnip başlady. 1990-njy ýyllardan beri teoriýa kagazy üstünde agdalyp geçilýär. Ýöne durmuşa geçiren Satoshi Nakamoto diýen adam diýär bilemek, bir topar adamlardan ibarat bolan topar bolmagdy mümkin ýa-da bir gurama edara bolmagdy mümkin. Häzir kuneçel belli-de. Prosta şonýalyk ady bar, ýöne kimligi belli-de. Pseudonim bilsem 2008-nji ýylda Bitcoin barada makala goýýar. Bitcoin näme? Bitcoin aslında pulun ady. Dollar, euro, ýaly ata Pul veriş. O da bar. Şonu da blockchain'in içinde ullanmaly diýär. Indi blockchain bir tehnologiýa bolsa, Bitcoin'in şoň içinde ullanylýan kriptovalyuta. Pul verişde. Bir gara goýuly. Soňra adamlar pikirlenýär. Şudadak ullanan tehnologiýany biz başga ýerde de ullan biler aslında. Saglykda, logistikada, bilimde, finansiýa industriýada ullan bolar diýip pikirlenýärler. Blockchain'i. Indi şu saglykda, bilimde ullanylýar diýen. Şoňa da mysal ýetirip bilýärmi? Haýsy ýurtlarda ullanylýar? Haýsy firmalar ullanýar? Saglykda Angliýada medical chain diýen sistemany döretdiler. Hassahana gelen hassalan maglumatlaryny şo sistema ýazyp başladylar. Şo sistemada ýazylan maglumatlar şo hassa başga bir hassahana baranda, başga bir doktorun gözegçiligine baranda maglumatlary çykarp görkezip bilýär. Eta bu saglykdaky misaly. Indi bilimdäki misalyny da Amerikada bir MIT diýen universitet bar. Öz universitetinde uçurum bolan adamlaryň diplomlaryny digital certificate diýen manada ştrih kod bilen belläp geçdiler. Başga ýurtlarda tasdiklamak hökmen näweli. Ýene de bir zady diplomyň ýasama dälmi şonu da görüp bolýar. Hakykatdan MIT tarapyndan berilme şonu görüp bolýar. Ýene de bir firma var Amerikada, supermarket, Walmart marketlerine gelýän göýgönümleri haýsy daýhandan, haýsy fermadan çykgaýdan bolsa, birja daýhan ony ýetişdirip bilen okda. Ulakan Amerikanda hemme ştatlaryna, şäherlerine, datlaryna bar. Haýsy fermadan näme gaýtdy, napyrmy göýgönümde ısmanak gaýtdymy, şoğundur gaýtdymy, turp gaýtdymy, şolar görmek üçin blockchain sistemasyny oturtdylar. Ýa-ni saglyk barada aýdyp otykan, şo hassahana baranna hemme analizlaryny şo blockchainin içinde salýar diýdim.
başga gerek baranada şu öňkü etdiren datlaryny blockchain bilen görýär diýdin. Indi şu beýleki baran balnitsasy blockchain'e girmedik bolsa, onu da görüp bilýärmi, onu görüp bilmeden. Yok. Atýerlik sorak, o soradyň şo soragy. Egerde şo baran hassahanasy şo sistemany ullanylýan sistema içine registrasiýa edilmedik bolsa, teň diýişiň ýaly görüp bilen ol. Şoň üçin döwletler, Ýewropa döwletleri ýa-da Amerika bütün saglyk da sen ýanky diýişiň ýaly o hassahanada bar, bu hassahanada ýok diýmez ýaly. Hemmesinde şo wagtda görünür ýaly. Şonu döwlet ululugyna oturdukları gelýär. Şoň sonra da işlenýär şu. Конечно, bärde kanun tarapyndan bir ýerine oturdup gitmeli, garadyň edilmeýär. Şoň biraz wagt alar. Ýöne Estoniýa meselem bütün saglyk sistemasyny blockchain içine oturtdy. Onda Estoniýada hamaly boy balnitsa barsaň, Olukmanly edilen analiz bulukmanly da analizlaryny görüp hemme dadyny. Onda bütün dünýä şu blockchainin içinde rahathanalaryna talsa, liboy ýurda gidende, başga döwletde gidende analizlaryny görkezipdi. edilýär. Awgasynda. Indi soragymma. Lukman bilen Hasan arasynda bir gizlilik bolýar. Öňkü analizlamy hemmekşin görmesini islämek. Logişna. Ola bir Messi, Ronaldo aýaklaryny strahowka etdirdiler. Men özüm gawryan adam diýildi. Men hem özüm strahowka etdirjek özümi. O strahowkada oturan men hem öňkü geçmişimi analizlamy görmesini islämek oňa gerekkä sebäbi ozatdylar. Başga oturmada bolýar. Doğru. Şo saglykdaky blockchain'i ullanylýan sistemada dolulugyny hemme maglumatlary görüp bilýän diňe döwlet eýetçiligindäki ulu hassahanalar. Sen diýişiň ýaly belli bir ähtiýaçlandyrýan kompaniýa, firma diňe özüne gerek bolup biläjek maglumatlara dostuk ýa-da ygtyýar berilýär. Indi döwlet eýetçiligindäki şo blockchain kitapxana diýip pikirlenip gör. Ýanky ähtiýaçlandyrýan firmada kitap almak üçin bar ýa kitapxana. Kitapxanada oturan saňa näme kitap gerek bolsa men saňa çykaryp bereň, bütün kitapxanany aýlanmak gerekkä diýen. Şoň dogry belläp geçýär. Ähtiýaçlandyr firmaň hemme zadyny görmegine möhümçiligi wažny da otan. Hemme maglumaty görjek diýildi. Strahowka ýa-da ähtiýaçlandyrýan firmaňda şo maglumatlary barlamak üçin güýçlü kompýuter da gerek bolýar. Moş çok güýçlü kompýuter ýok bolmagdy mümkin. Bardygan belli däl. Onda şo ýa-da hamany men kardiologiýa bardym. Diňe men kardiologiýa datlamy açýa görkezýär. Onu başga datlamy. Edilýär. Göz doktoruna barsaň göze degişli. Göze degişli, hawa. Indi ýa-ni logistikada da bilimde de ullanylýar diýdiň. Logistika ýük taşamak. Indi şo logistika bilen bilimiň blockchainlary birmi ýa başga-başgamy? Bir-birine baglymy diýip Ýok, dogry sorak, gatýerlikli sorak. Men ýene de mysal bilen düşündirýin. Video görjek bolanda YouTube'a girýän, nahar zakaz etjek bolsaň başga prilajaýnaga girýän. Video wyzyw etjek bolanda birini gurlaşak bolanda başga prilajaýnaga girýän. Şo bir prilajaýnadan etip bilen wagtda hemme da. Walmart'ın marketin ullanylýan blockchain'i iýip bilen göwgönüm bilen baglanşykly. Angliyada ullanýan medical chain o saglyk industriýasy bilen bagly. Saglyk industriýasyndaky hassalan maglumatlary Walmart'a gerek gelýär. Ýa-da Walmart'ın içindäki maglumatlar saglyk industriýasynda ullanylýan hassahanalar ýa hassalar üçin gerek gelýär. Şoň üçin bir-birinden diýinden başga. Indi ýa-ni söwdegara gaýtyp geleli. Gruppa açyp hemmekşä görkez adamlara oň bergisi we maň bergisi we maskara etip görenler. Öde, magazynda kompýuter bolýar, bolýa depter ruçkany aýyrjak diýe. Kompýuterda ýazyp algy bergiler şotak ýazyp goýsa bolany. Da gatýerlik sorak ýene de. Tak Ýusuf Sewdagan eden maňa da ýaranok kän bir ýarap baranok türkmençiliğe soňok da ýuska. Ýöne dogry. Ýusuf Sewdagan bir owaň içinde kiçenrek bir mysal boldy. Ýöne uly firmalary pikirlenip gör. Ýanky ýene de şo Walmart'tan gideýil. O taýda 3 tane industriýa girýär. Supermarketde gelýän, harit satýan daýhan mawtady. Daýhan menden harit allyň diýdi. Şo maglumaty da girdi blockchain'a. Ýanky harity kime berdi? Logistika ýanky ýük taşaýana berdi. Logistikada şu daýhandan şunça harity Osman agay allym diýdi. O da blockchain'e şo maglumaty girdi. Indi 3-nji ýerde ýanky supermarket. Supermarketde özünün göwgönüm satýan bölümine seretýär. Men Osman agam uçurup durup diýär. Onuň ýanky girýärde şo blockchain'in nirededigini şo mahalyň özünde görýär. Şolaň hemmesini şeýle jemläp alanda moment duran ýerinde görmek gatga uzat. Ýanky Ýusuf Sewdagar öz magazynyna deme goýmagy mümkin o kiçenrek bolan üçin. Ýöne Ýusuf Sewdagaryň bir riski bar. Dile getmeli bolýar. Kompýuterim döwülmäge bolsun diýip ýa-da içinde ullanýan programmasy Excel'e ýazyp diýil. Virus almagy bolsun diýip dile getip oturmaly bolýar. Takdir edip otursaň Ýusuf Sewdagar owaň içinde kimden näçe agly bardan o ýahtana bilýändir da. Şeýle telekeçiler plus tarapy görünmeýän bolupdylar. Ýöne uly firma bolup pikirlenende
plus taraplar kelme. Sorum gutordy. Aha. Olukça hoşlaşaýly. Agza bolun, like koyun, komentariýa ýazyn. Bastıram. Köp sag bolun.